Esselamu aleyküm vatandaşlar. Saparağı size de selamu aleyküm. Aleyküm Halmurat, ben sesim geliyor mi? Hava men sesini eşityen ganimet öyle var. Şuraya alaklı adam dakayın ben tutayım. Ha şeyden. O saparağı men az 4-5 gün ovada olmadım. Sebep sol doktorlar aytdı da dengin havasından şu ingalyasyondan demesen müsaade okuduğunu becertmeliyen sen ama İspanya'da da yapık bu devlette. Şunun için Norveç'e gidip 4-5 gün balık gelişim. O takdirde benim olan yerimde Sivadyo Atervet internet işlerine. Ondan bir Şvetsiyan teritoriyasına geldim var giyece oho verdi revolüsyon. O işlernikken para. Ana boş koyup gitsen meydan boş koyduğun Halmurat bolyan atları görüyen ne? Ama yeme ne birinciden Şuriyali saparaga bana şu bork geçen dağıtlı vardı ya bork geçen dağıtlı vardı durlu yerden canlı Türkmenistan'ın şu yan gelpiyecesi bile haberleşip bilen canlaştım. Yurdun içine arkadaşına kadımla bile. Ondan devete değişli bir topar materyaller çap edilipler. Bunları gelip berde gördüm giyecesi bilen yatman yan. Onun düğünün meri telefon vardı. Telefon bilen bana 5-6 yerden can ettiler. Sol yankı İranlı Türk bölümü vardı. Saparağın hemçindeydik. Bizim emmemiz bira yaptı. KGB'nin iş yerdik ya. KGB'nin demesi deyip ayıttı. Biri şunun bir düzesini aydan varsa Ayşe edip beylekedi. Şunu ayırmasa suda verecek diyenem var. Üçüncüsü değil. Murat senem Saparağın yanına oturdun. Şunu diyene ne için? Şunu dur ya yok demedin. Türlü meseleler var. Ondan yine de ayın 14'üne miting geçirilecek deyip bana dumlu dostan yazıyalı biz ne etmeli, barmalı mı, katnaşmalı mı? O ne $500 veriliymiş, bu ne etmeli, almalı mı, almalı mı? Karısa para mesele katıken, gelin onunla yokuşuk bilen bir çetinden girişelin siz berdi. Bunun adım siyasetin içinde, ben zor 4-5 yıllar yokkam. Anne sizden başlayın, aydım onu benim sonu yok. Halmurat, $500'dan başlayalım ya. Abi başlayalım sonra. Aytından başladığım hakkım var. İkimde vermediler ki bilemem mitinge çıkaymamı mümkün ştaydı. Yok olur bir de $50,000 ödürlediler ha satın alsın. Öyle mi? O ardan ona gitmeliydi. Yok. Bunlar halkı ona gölölüdür verecek deyip ağırladılar. Mercedes'i bile. O Mercedes'i bile o da kaçarlı olmalı ya. Yitirsen zapas kalmalı ya. O Mercedes eminler. Gölölüdür takıp yiyorlar şu an. Bu da üstüne $500 verdi. Bu salam. İş bitti diyorum. Onun Türkmen'in tüyünü kaldıraymadı. O alacak atlarına bilyeler halkım şunu ya yöne ananıp deyip bu da paramından aymakları mümkün. Her bir şehirde hayır vardır Halmurat. Ne diyelim? Halkın evet düşüncesi var, demesi var. Yankı beyleki yerde yankı yaşlar programa düzüp yankı her maşkala netanatan çağa pulu daha dülen her ayda $1,000'dan geçiyordu. Şöyle sosyal kömük nemeleri. Ona ünsüreyen adam yok. Yok. O tabi bunlar biliyor $50 yani $500 nakit verecek diye. O da bütçetten onun meclisin karar çıkaran ton vermeliler bunlar. O yani onun beriyanlan nemesine tenem giyen Halmurat. Gol çekmeli. Karar nemetmeli, kabul etmeli. O şeyler bir dememiz var bizim zaten koyup giden son biz sat bağ ediptiler. Yankı halkı katı samsık sayarlarda. Onun şeyler milletimiz bağ hakikaten anacaklar. O da dine şu orun işgallerini verecek diye.
Yo men gitmäkä men esittim ol ýa-da ýa-da şol döwletin ýol başlygynyň bir çykyş edip ýa-da ýöri togulluklaryň işgärleriniň aýlygyny galdyrmaly. O halkyň aýlygyny näme? Enelen çağı pul galdyrmaly näme? Mehemen işgärleriniň ýapyp bolgan işgärleriniň aýlygyny galdyrmaly çykyş edipdir. Özüme dinlemek bunu aýtyp berdiler, şolar ýaly çykysy bar. Ha. Ýa-da çok kime bil baglayan bolsa, kim halky taýaklamaly bolsa, şolar söylemeli. Niyazım oyunu yutkan zat yok. Sapara biz zatlar 30 yıllar görmedimiz çıktı. Yani halk düşünün hatta zatların aynısını nahil oluyor. Yo, onun üstüne de yankı gibridni uruş diye, gibridni vayna diye yankı Türkmenistan'dan düğün alımda. Yankı öngünku elin havarı olmalı. Şehrin içinde diye gök biretli tallatlar köperipdir diye apşikeler yapıp adamlar daşarıp çıkaran oklar o bir gelipdir mi bir yerden ya bir uçya mı bir yerlek o arada hava yok vertolyotlar uçup bir şehrin üstünde diye öyle aşağıdan uçuya diye o Göktepe'de daha vertolyot uçuya diye de aşağıdan bu yönlü vertolyotlar. Şu Aktepe'de kayradrom vertolyot samolyotları olmalı. Näme geçýänini bir bilemdok bolun ýöne analiz edip bilýär. Kimi edip biljek zatymyz. Yankı devlete diýede. Bu fake we apazit fake de. O fake diýen görünüp dur. Hemme nemelere o ya şolar diňe öňe diýe. O şulara şu hükümeti berayel Halmurat. Yok sapar. Her dün başlağıt bundan olur opozisiya çıkan adamların halkın näçe ykbalyndan jok bilmän tanaman görmän. Ana 3 ay yetmän ýygynyň ýetdirdiler. Men şol ýalňy şol gece şol 3-den 4'e çelli oturup şol Türkmen oğully bir oğlan bar ýa çykşady. Ha. Soňky 2 çykyşyny öwran dinledim şu. Suratlaryny görüp, bolýan zatlaryny görüp. Olay diýen oğlunyň aýdýan zatlaryň jany bar saparagy. Men soň saytımda men bu zatlar jikmejik aýdyp geçip, şu oktyýardan bäri näme bolup geçdi, kimler geldi, kimler girdi. Şol oglan aýdýan zatlar bilen kadrlar girip durdy. Men durmuşymda da bärki işlerde bolan zatlarym ýa täze çykan adamlarym. Men onu jikmejik durup aýdyp geçen, men täze Türkmen oglunyň aýtmadyk adamlarym bar içinde ýatan häzir ol. Ha. Ýöne bir zat Halmurat, sen ýigdiň hakyny ýeme? O aýkydoçy ken. O 6-njy my 5-nji mi nemesi var diýär. 7-nji. 7 mi? Ya yok, o kuvradan 7-nji, 5-nji gara poýasy var. O 6 diýdi Halmurat, sen nemetmi? Alıp ay bolýar hakyny ýeme? Yok da sportsmen bolsa özüne sportsmen o. Yo, o da gowat. Näme? O. Bir zatdan baş çykýan olda bolýar. Hiç zatdan baş çykmaýanlar näçekden Halmurat? Indi biz nämen aýkyda öwrenmen o bilen bäsleşmek üçin ýa. O beýleka ok atyp bilýär, onu gördük. Ay, bor bagty çuwun millet, Türkmen milleti Halmurat. Yok, ol bagty çuwener, bagty ýatyrmaly, eger şu taparym beýle boljak bolsa, onda ýurt gitdiler. Onu hakyn. Şeýlerek. Ol İranly dowullamdydan o ýa-ni maňa näme çyp jaňadan oklar, saňa diýerler Halmurat. Meni sorar özlerine de aýtdym da, näme üçin siz saparaklyň özüne aýtdylar. Diýe Halmurat abi sen uzakdan köpden bäri tanýar. Şoň üçin taňajan etdik. Onuň ýalňyş ýazan ýa-da 2000 oturan çykyşyndan şu 1,5 minutmy bir zat kesip alypdyrlar. Şo sen Eýrazy Türkmenler bardy aýdany. O ýerde Halmurat Süýünowyň ýemesine diýip ýazyldy da sahypasyna çykyş etdi taby. Men sahypamda ol saparagy ýazdyr ýa. Magadyny ýetir. Men ýa notly görleşip, men ýalgydan başym çykany.
Onu pikir edendir de şunu yazdıran için sen şu dağıtlar yanlış bir kesip ayraymalı kenin diyen yal pikir vardır da kirlilerini. Ha. Gayçı sen elinde dediğinden onun haberi yok da para. Ha. O deme Halmurat yankı onu deme düyeceğiz ha ordun ayttılar. İranlı soydaşlığımız bilen iyileşmemiz bilen hiç işimiz yok. Onun men bilen lokan işleri yok. O ne yollaşımız çıkış edip oturuyor. O çok yanlışlığını da kimdiğinden bilýäňiz. O onu maňa aýtdyryp bermediler, özüň de aýtmadyňyz. Men olan hem beceri KGB hyzmat edýär diýemok. O ýöne islendik wagty ýetdiýse, ýani korona hyzmat edýärler. Edäýmelem, gitjek ýerlerim ýok. Onu biz gaty gowulýar. Şolong Türkmenistana giren wagtlary şo dowr Железный занавес diýerde demir barmakla aňyrsana o kimin üstünden nädik geçilýär ýörüýte urun prosedurasy var. Kimin demesi bilen daşna çykyp bilýärler, o da var. Ha? O KGB'siz Türkmenistanyň içine girip bolmaýandy, ýani bilmeýän Eýranly barmy kan? O İran'da 3 milyonu, 2,5 milyonu oğlu İranlı var. Şolun hemmesini Türkmen var da, İranlı Türkmen. Şolun hemmesini geçiriyorlar mı? Saylak geçiriyorlar. Geçireceğini geçiriyorlar. Şonun içinde de öğlerine kavat gelmeyenli yakidip iyidine tavsırıyorlar. Şu yerde men bir daha daýdym para berjem bunu sözüne diýinler. Yadıma şuna diýdim bol jygy yadıma düştü. Men 1983-nji ýylda şol Gyzyl Terekde bizim Zapasnoy aerodromumuz bardy, aviasiýa. Kızlarbatdan şol Zapasnoy aerodrom eger birden uruş tursa şol taýda samolyotlar gon, aňyrda Eýran uçýan ýene bir döwleti şu gonmak üçin Zapasnoy aerodrom o hemme üçünçiligi nebidi zady maşynalar dur da Zapasda dur. Şoň başlygy otpuska gitdi, soňra mayor almak üçin akademiýa egzamin bermäkdi. Şo taýda men 5-6 aý işledim. Şo komandir bolup şol Zapasnoy aerodromda. Şonu 3 tane Chopin diýdiler da maňa şol filmiň aňyrsyny biz olary ilerki türkmenler diýse, biz Eýran türkmeniyim zatda ilerki türkmen, biz bolsa gaýraky türkmen bolýar. Şo taýdan 3-nji geçdi bärik bize gaýra. Onun şolary şo taýda pagranişlikler sorak edip Aşgabatdan ýörüte vertolyot gelip men şo plaşatkamda gonu içi dolu KGB-sine grazdan eşikimi buhar beşikimi parkovnik bir topu. Şulardan ölüm soragyny etdiler. Bir de olayına da baramda ştabın içinde men ştabın içinde. Sorak edip soňra şulan elini götüreden Eýranyň hökümetine tawsyrdy. Bir günden soň, 2 günden soň. Ine şol men öz şaýat bolan waka. Yo, bular yankı geçiyorlar, geçirenleri var, bilýär. Soňam nemede saklaýarlar, ýörüýte göz astynda kamplar var da. O raýmy, 2 aýmy, 6 aýmy, onuň birki içinde galdy da hemme jezi pat kontrolüm o KGB nemesinde bolmaly. Şoň üçin köpsi KGB'liler bilen dostdur. O men yani kömek utanýan, men İsmail utanýan näme diýen iş öğrendirler. Ödlerim bunu gidläp öğrenoklar. O ne ikinci soru, näme Türkmen pasport bermediler size? Bilen. Türkmen başı erwet bolup biler, näme bolup biler. Ýöne beribem biler. O siz gowurýaňyz. O şoň hyzmat edip ýörenleňde gaty eken. O näme çyt bermediler, berdiler. O Ýewropa ýurtlaryna immigrasiýa gidip bilen oklar. Türkmen pasportyny bolsa bolan okda. Alan oklar berdi. O şoň üçin köpüsini Moskwaň üstünden ýene şolary ýalak nemeden Türkmenistanyň ştaýlak gelleri ýalak etdiler de.
O da näme üçin edilýär? Ne o taýda kän soraglar vardır. KGB dolanýar, ortun KGB'den bulanýar. Gerek wagt bulanýar, bolmasa gedip böler. Ulu deme hyzmat etmejegim bolsa näme boljagyny aýdyp berýärler. İran'ı çıkartıp diyorlar. Sen şunu yalak deme. Bu şeyli değer orada çıktılar aysınlar. Yok taparağı. Onun özlerim düğün güllöşeni de men boyun alıp atıyla. 7 pıstımıza çeyli soğuk ettiler. KGB'de neyse çağırdılar. Näme ettiler. Yönü biz onu diye agent olacak diye aydındak diye. Bar içimizde agentlerin. Bilyas onu kimdirinin. Taparağı diye hemmesi diva etti. Biz hemmemiz derler diye. Son taydını yanlış ayıttı diva ediyor. Ben näme dedim. KGB bilen sizden soğuk edin aranızda oturamak dedim. Näme kağıda kol çakınız men bilemek dedim. Maňa jangatmalar hana saparagan özüne jangatyn ol aýtdy. Senem ýanotyňa hamradagy diýerdi. Bu näme men siňe pikirdeýin. Ýa-da böyle diýen bolsa tenne de tutaryk badyr, sowutnama badyr, fakt badyr. Men onu soň olar aýtdym. Adam tutup oturmaýyn berdi, olar radioda işlärini bergen. Aýdyp goýber, deleli ýok. Yok gerek gel. Näme gerek delil? Olmazsa saňa jangatdyna sen özüň aýdarsyň adam tutup. Ben bilýän dedim sen bilen bile azatlyk diýişler oradagan agasy dedim taparaga. Ol dedim ol öz döwründe şol hem owan türkmenlerini owarsanna hemen hem tuda partiýadan Eýrany kurýar dedim KGB'den ýörüýte bir emede ol dedim. Yok bölüm başlygy. O bilmese kim bilir azatlar dedim. Taparaga diýen orada elinde delili fakty bardyr dedim. Sen özüň bolmasaň ýaşa ber arkyň. Hakim gara sürtsin. Özüň arasalygyny bilýän bolsun. Galın adam bilen işim var. Beyle kirim zannedim şey diye. Ay ola olmadı. Sen sonra bir diysene aysana o ne bu? Hayva tat demeden var suuda verecektik. Ay versin. Verdiler bir suutla şöyle yani yoğun deme yüreğimi ısıtıyor halmırat bir bilen suutla stokla etsek belki gıdıklanar. Yo bunlar hem adaletim dem orada yaşadı. Bunlar suuda vermeli adamların ne niyazı falan Kurban ola karşıdır bilene yaka söz aydanaklar. Hemmecigim görýän eken şu bilen çıkışlamy. Birden edilýän ýurty haltadan dökülýär. Bir günne 25-30 ýyllap men bilen jaňlaşmadyk adamlar jaň edýär. Özlerim gerek wagtyny şutaýda menem aýdy. Gerek wagty şu taýdan janyp harmrada kömek etsene dogonlaryny aşlanyp gallyğa gaçyp geldi şulara şutaýda galmak üçin, oturmak üçin senden hak gerek oppozisiýa hökmünde şu ýurdun ýagdaýyny aýtma ýygyna bartalyp kowalyp tutuljak. Hemmesine ýalyp berdim men. Ha? Ýekil edip jangatdylar şular 30 ýylda men jan saglym sonra. Men Nüştaýdaýdan sapara yer geldi. Mana 7 döwleti hödür etdiler. Birleşen Milletler Guramasy Moskwada şol türmeden çykanda. 7 döwlet meni almak istedi. Şonuň içinde men Şweýçýany saýlabadym. Näme üçin? Şol Şweýçýada bir üç faktoryň biri şu taýda bizim türkmenlerimiz kowçumlaryny ýaşap otdy. Ilerki türkmenlerimiz. Ýerde işte men şu tak barsam ýeka bolman şunu bilen gatnaşýar bir Şweýçýan içki durmuşunu yazdığı şertini öğrenir, sosyal demokratiyasyny. Son yurda barymyzda bize tecrübe bor diýip gelir yarım beşi. Yine şu 30 ýyllar şulardan men şu gatnaşyk etjek diýen adamny görmedim. Özlerine gerek bolsa geldiler. Jaňam etdiler, tapdylar, galdyrsalar hani arhivden. Azatlyk radiosyny olarça da yüzlerce çıkış etdim. İlerki Türkmenlerin akbalı vardı. Nisine Eýrany diýende. Şu taýdyny enedilini okap bilýär. Ne bilen mektepleri var Türkmenlerde. Ne bilen ölen ýetenni olar degişli jogap berdiler ol hökümet. Men orta çykyp gün garşysyna durup gürledim şol Eýran hökümetini. Ha? Näme üçin bular orta çykyp gürlenler Türkmenistanyň haramdadylar garşysyna. Bulara hem hoz gerek hem hozyň mürrü gerek. Dinden size men hakikaty men şol ýeşdýän bolsam. Berin hana sapaklymy suwda. Insamyny çatýan bolsa. Yani KGB'nin elinden geçmediğini var. Hakikattanım hemmecinden sonra edilen kim näme belki bir topar şu taýda sıpık gaýtmak üçin ol çekendir KGB'nin beren ýemesine. Zadaniýasyny. Indi sen şonu aglaýan diýip berdi ol diýemir hatawy bak näme gerek. Bolun zady bolny diýmeli. Haýsy biriň diýen gujaga çypardylar SSR.
Özümde oradan demir gözünü içinden kıyım çıkarmadılar. Ana Sultan Kekilvan'ı delihanıda çüyredip öldürdüler. Yine hükümet, yine KGB, yine hükümete devlete karşı edileni. Asıl kim onlar? Oku verdiler size, imet verdiler size, yaşayış verdiler size. Kızıl Haç Yarma Cemiyeti'nin üstüne benim merhum kardeşim Aygır Taciba neçe kömek etti şuları. Neçe bu anırsına yetirýärler. Şu görgülü fakir Şwetsiýa gelenle şun halından habar alıp şun öýüne saçakly gelen ilerki türkmenlerimiz var mı? Hani Göteborg'dan şol ýerine Stockholm'a gelmek için kan yol öğretmedi. Fakir sodatlar göwün edip gitti dünýede. Elimden elinletdim şuları halmıratda gönlü. Yine sizin hakikatiniz. Estin mennenim. Hemme tarafı din tutmak gerek. Hava deyiptir zaparaklı. Hani yanlışın tapyan olsanız, hani aydın ödüm, suuda verecek. Suuda veriyen adamını olayan olsanız, siz ne için İran hükümetin suuda veren var? Şu güne çeyli Türkmen'in ne okat bilyarını millete çıkıp bilyarı. Türkmen sahranıma ne ettiler? Gülistan mı, Çölistan adını yüklettiler. Ne yaşa batıyorsunuz onu? Göresiyat. Kim bilir göresiyatınızı? Var diye adını mı diyorlar bana sana? Ol satıya, bu satıcı, ol bir, onun duyacıyla tanıyat, beyle ki. Tanıyan varsan sen aydın ayağın. Üyözünü çıkış edin de, aydın sol üyözünü kıyım. Biz aydı otursa Türkmenistan'ın içinde akılır. İran'ın akıllarına mı aydın? Deyip dilim sıfırlı. Kalırsınlar hani arşivi. Azap'ın arşivinde de 30 yıldan çıkışlı. Arkasında durmadık mı? Doğruluk elimizi uzatmadık mı? Kömeğini vermedik mi? Onu diyeyim. Halmurat bulun köp bölöwi Niyaz bilen ticaret yaptılar. Biznes yaptılar. Owa çemedan sevdasy. Owa. Aydırjak bolsa da atken onogam bir zat badyr. Ne Türkmeniň iň uly betbagçylygy şahsiýetsizlikleridir. Kimlikleri näme diýen yani kol Türk dostuda gowudy aýtdy bu çıkarçy o daşmanat peýda bolýan bolsa hemme zatdan geçip bilýärler-de. Yani watanyň aýlede dursun başga näme aklatlaryndan geçýärler şular. Pul verseler işliýär, kime bolsa diýişliýär. Näme? Yani adyny tutmajak bolluň men tutaýyn. Aýlyk berilýän Akmurat Gurgönlü opozitsionerdi. Aýlyk kedilen soň näme diýişler. Ne? Men şoň üçin aýdýan, aýlykly opozitsionerler bar, aýlyksyz opozitsionerler bar. Näme adamlar ýanky öz bolşuňyzdan utanyp görmäň bolşuňyzy siz bilmeseňiz hem ýygyşyrsaňyz hem bu zatlar görünüp duranda. Ol adam bolmak kıyın zatdyr, Halmurat ýükü bardyr. Onu hiç kim çekecek gel, ýöne bagtly ýaşajak. O meseleler var. Demäň azatlygyň, jogapkärçiligiň çekmän, o insanlyk demesini ýüküni çekmän, ýa insan bolup bolýandyr. Ýa-da bolup bolýandyr. Bunu Türkmen düşünesi gelmese, eyvallah, müň ýaşasyn, görülýän görgem şonalak bolur. Ine Türkmenistanyň territoriýasyna bilýän Halmurat. Gülýalak. O çöp soksoň miýwe berýär. Hemme adam öýünýär. Yeriň assam üssem baýlykdan boly. Hakyky. Ýöne aç. Dünýäň niresinde görülüp durur. Ine şu taýlary 9 ay kış gidenip tokoy. Ne dünýäde iň gowy ýaşaýan döwletleriň biri. Onu siz kimden görýäňiz? Size ne şu wagt ýagşylyk etjek bolýan adamlaryň üstüne edýän hüjümüňiz
Ya şuna berýän gollugyňyz bilen bu zatlar ölçülýändir. O siz özüňiz sili menen bolsaňyz sizi silejek adam ýokdur dünýede şeýleden. Özüň adam bolmasaň o adamlygyň bir adam nemesi bardyr, ýükü bardyr. Ol gaptalyňda biri közenip dukan beýlek tarapda toý berip otursaň o birinin üstünden bok koyup dukan, oňa beýle dälligini bilip ýanynda sesini çykarman otursaň, insanyň iki şaý. O sen iki şaýlyk insanyň hem durmuşyň iki şaýa öwrüýär. Ne şondan utanyň. Ne bir billet bolup o biz ýanky ata-babalarymyzdan buýsan aýmasak, ýanky soňky 50 ýylla bir buýsan çörer ýaly adamyň ikelin on barmagyndan geçen okda. O näýle millet bolýar. Şo arada pikir edip görüňiz. O beş ayada ağırlığına onu bilýärler. Ne 500 dolar verecek diýenem şoňa ağırlığını bilip berýär deme diýerler de. Hödür edýär. O da nagtdan nesiyeti. On verecek. Bu şeytanlıklar ýereledir gelýär. Yoksa şu taýda bir logika, bir gabat gelýän zat şu törecek çağa pulumuz, enelik pulumuz, bir aylyk pulumuz size baramızda parlamentin kararı bilen paýlajak. Şoň üçin siz mitinge çykyn diýse, ol kanunlaşdyrylan görnüşde bizim diýip bilýär. Ýöne ol göz boýagçylyk bolýar, ol halka ağlamak bolýar, ol hakyky ol däl. O ýüreginden sızdyryp edilmedik işin soň näme gadyr gymmaty boljak sapara. O 500 dolar diýen näme? Bir ay ýer içersin gider, ondan soň galan ömrüň gul bolup ýaşamal. Halburat ne ikimiz ne çay 6-7 ay şulon birini goloýumyza getirmen, üns vermen işimde etdik de. O şol goloýumyza gelip bilmeyenler üçin ýaýly kritika etdik de. Ya bular ulumty, bular näme? Ondan goloýlatdyk. Ne seredin adamlar, ne 25 ýyl bundan ne şular ýalak pokluk, ne şu nemeni içine sallar. Inni o birek yamanlap demedip şeydip demetmelle. Ödem yamanlayanlan boku beýleki yankı yaman görkezek bolýanyň nemetinden gat kän. O iň gatygy ýerýanym şol pohun ulty olmalı bir yerinde. Onun sahel özlerinin akıllırak, özlerinin edendirek, özlerinin bir başarılırak deme görselerim, o da düşmanı bu halk. Yani sürüyün içinde yankı özleri yalak koyun olup geçsen, sonum iyil bilen gelen toyda bayram diyorlar. İyil sürü. Benim şonun içine girmeli. Bizim hangırdan gelyer. Ata-baba söýdilenmi de şoňa kömek edýär. Onam şo tarapdan näme ulanýarlar da. Bu bizim milletimiziň nemeti hamirmaýaty bodulypdyr halmyrat. Bu ağacı görüň, süýüji görüň. Bizim etjek bolýan, näşe ýaşlyň etjek bolýan zady. Sizler ýerleşler, edi watandaşlar. Siz çüýren, siz gutoron, sizin aladağınızı edem yok. Onu ben boynuma alyan, aydiyanam. Sizden hiçbir pok çıkmıyor. Çıkmayacağım görünüp dur. Sizin çağalanız için ediliyor. Şu neme yani programaları bir okak görün. Bir kelleğinize biraz ağram salın. Ne yaşlan size yetecek olyanı şol. Siz için hem kovuyor. Yani çağan pulunu yankı maskala ullokan kömek bolýar.
Siz ne şuna düşünmeýän bolsaňyz, ne 4 ýoluňyz açyk billet. Ýokarda da Allah wa o eligi daýaňyzda boş. O sizana 500 dolar berjek bolýan opozisyonerlerim bar. Fake bolsa da opozisyoner ad. O gujoklaň başyňyza täj edin. Bu da iň soňky şansygızdyr. Şolaň aşagynyp çykyp bilseňiz çykyň. Ondan ben şu aýdan 30 ýyldan soň şunu dinlersiňiz soň. Biz 30 ýyl mundan edil şunu halka düşündürjek bolduk da. Biz reform edýärse Almurat. Onun reformatör bir topor var. Oňa höwesli adamlarym bar. Ýöne olaň sany az. Onun her oblysy her hepdede gerekli edene 5 oblysy şulary ähli oblysyň ýol başçylaryny onun kolhoz başlyklary, brigadirleri nemedi bir ýeri toplap 700-800 müňden geçen ýerlerim bar adam. O welaýatyň başlygym ýanymyzda otur, deme şol reformatör grupda demede sorak jogap tegele stolýalak deme seminar geçýärse. Şol halkyň her oblysy baramyzda ýanky çykyş etjekleri nemeleri karşymyzda taýinlýardylar da ýörüýdi. Onu da biz çekinemde okuduk, baryadık, cevap beriyorduk. Şolun 90%. Käbir vilayetlerde 80%. Käbirlerinde 70% karşıdı. Reforma karşı. Onu da düşündürýäs. Şu parti bilen ertir siz geday galýaňyz. Şu parti deme peýdaly däl. Yeri hususi eýetçiliği geçirmeli. O eken zadyňdy ekmeli. Bazar näme götürýän bolsa şonu ekmeli. Deme geçirýärdik de. Isle mal haklı. Isle başka zat. Ýöne garşydy. Biz haklı çykdyk. Ol deme yıkılan soň 96-njy ýyllarda ýam ýagdaýlar görünip durdy. Şu adam şonu alak. Ýa sapana. Ýanky akyllyň sany akbaň sanynyň azdyr elimde ama. Demokratiýa birine ters gelýän ýeri bular halky neme diýerler-de. Onuň akyl aýdylaryna el galdyrşmalyk bolanda akylsyň nemesi kän çykýandyr. Onuň nirek gitjekdir. Şu demokratiýa sözüni ulanyp neme diýerler-de. Ol ulananyň ulenem ýagdaýa da seretmelidir. Biz diktatör bolun diýip nemedemiz ok. Ýöne akyl berilýär. Pikir berilýär. Öňüňde mehanizm goýulýar. Näýilek bolmalygyny nemedilýär. Şoňa düşünmejek bolsaňyz, düşünmek islemeýän bolsaňyz, siz günäkär kimden gözleýäňiz? Öz üstüňizde işlemeýän bolsaňyz, sizin garyplygyňyzda diňe özüňiz günäkärsiňiz. Men onu edip bilemok diye bunu edip bilemok. Sen öwrenmeseň edip bilmersin. Ýanky türkmeniň gelejegi diňe ilmde, bilimde, hünärdedir. Başka hiç satdadır. Sen ilmiň, hünäriň demeýän bolmasa, sen gadyň Türkmenistanyň hemme ýerini çoğup çykyp duran bolsa, geday bolsaňyz. Pul verilenine de ağdarsınız. Narkoman bolsaňyz, ya da yeni vurdat bolsaňyz, iýdil maşgalaňyz bolmaz. Baýlyk bir ulu neme zat däldir Halmurat. Baýlygyň betbagçylygy, gedaýçylygyň betbagçylygyndan
kiçi değildir. İkisinin hem nemesi vardır. Ne yemelimiz şolary alak kalmırat. Yani onu halk aklına aylamalı. Ağa aradan telcermeli. Burada da aydın para ustaydı. Yani şol yaşlar var da ayttın da. Hakikaten biz ne için şu yaşlardan hükümet bilmekçi olyat. Ne için yaşları parlamento köprek çekmekçi olyat. Vatandaşlar doğru düşünün. Bu yaşlar enne şu mahal aydaylı yaşayeten, boyu yeten yigitler gıyla. Onlardan hazır nesil önünüm var, nesil önürceklerim var. Şu nesilden, şulardan önceki nesilden taze Türkmenistan, taze düşünceli, bilimli, ılımlı halkı öğretmekçi olyat. Bizim nesilimiz ikimizin ki. Gutorun sapar ağı. Inni bunları ne pensi var yurdun için nakılar. O 20-30 dolarlık pensi neme yetiyor? Yurdun daşın nakılara asla hiç tat yok. Yok. Çok 2,5 milyon inni özetini ödeyimel olupdur. Adını bir ağız oturumdu, oylanın, fikir edin. Kim ne edip haysi devlet şun eklep saklamalı. Şunça pensioner yenen 5 yılın ya 10 yılı. Şun kıyaslar. Hem öz sağlığını eklemeli olacak. Hem size saklamalı olacak. Hem sağlığı, hem bilimi, hem devleti dikertmek yine şun kun 20-40 yaşlı arasında neslinin boynuna dur. Ağır daş yani asılım. Şolar çözmeli. Biz şunlar basardığımızdan şoları kömek etmeli. Şoları öne tutmalı. Yazıptırlı bir topar yerde ay ine bir topar göğüyle çağan önüne tutup 2 saniye qarır yengzesine deyince alıp yapıyor. Gelin siledin onunla sonu. Öz çağırlığınız ortaya çıkarın. Ya özünüz ortaya çıkın. Men basar yani. Men bilyen, men edecek deydi. Düşünürüm halka. Yok. Bunlar için hiç kim etmeliler. Ya hilbeyle oluyor. Nire var ya. Şu dün vatandaş ayarını da aydıktır. Vatan alacak galiba ertek gün. İyidimize dolanma. Sigarlar yal bizim vatansız gezer diyoruz. Kurtluğun kıyali. Doğruydu ya. Şu mahal Türkiye'de yasap verirleri iyidine dolanmak yok. Dolanaysa da şu öldürün Abbas'tan sayarlı gelse hemmecini oğudan nepeden geçireceği görünüptür. Neymişsin? Sen bunun anı azatlık fikri bilen zehirlenin. Bunun nehinin varsa azatlığa taraf ımtılacak yurdun daşının akı. Sonun kökü damarlarını yok etseler, yine de yine miras versen ılgap veren Türkmen. Yine 30 yıl otururlar. Neymi? İnniki gerçekten oğulguydu ya, yegeni yok mu? Artık macı bilen var. Ben öz sahip adımın dikmeciğini geçer tapıra. İkimizin sohbetleştirmedi. Yine bir soru, sen bir ustaydı. Ben için bir aydınlaştırmak için halkın edil. Bine Seret başta diyeceğinlerden neydi? 25 sentyabrda halk ayağı kalmalı. Son devlet ankeler deydi. 14. sentyabra geçiriyasmanı. Bir sözünü özünün men ahli Türkmenin lider deyip ilan etti. Ama hani şu video süjetleri gördük Amerika'da. O yüzüne şartlar hemen Murat Kurban'ın ağzına seyretti. Sen lider olursan onu öğretmen yok mu? Yine ben ikimiz lidersiz görülesi otur zaten hukuk diyeceğim deyip beyrek ya fikir alsın. Ne için var şunu edip bilene. Birbirinin önüne ağzına seyredip oturuyor. Ağzına seyrediyen adam erti engilip 2 satanın arasına salamın verir. Öz mertebesini saklap bilmeyen adamlardan başka neme karışmam? Halmurat ikimiz ayki doğuşu değil, o zatları bir neme karışmalı. Öldür düşünüyor. O Türkmen göresin tutmalı orada hadirem den dostum. Yanlış almaya güç var. Aylar misal 14. sentyabr deydi, 25. deydi halk bakır. Ya hani sasın ödüne sereden yalı oldu. Kimin onları nira etmeli, nem etmeli? Sen fikrin sapıra. Halmurat, şolary alçak demeleri ağlayan olsa halkım karan aksın diye başka da diyecek de adım yok. Şolary alak neme yuvan da ağlanıp bilen olsanız o bu günahın başka bir yerine gözlep görme. Yani ödlerim hem medyan zatları feyik ödem görünüp dur. Dur Sultan neme gıycagadı. O yönü yani Vitna Rittersto yani değil mi diye. Oturum almak için. Onu yani Türkiye'den bolya diyteler şovun çıkarıyorlar. Yani eyleki deme var.
Ýöň Türkiýe bark gaýdyp şo taýda bir oýun tuzurup ýören. O Hakan Hıdır. Howa. Ne şoň günäsini şol oglandan soraň, ne şoň konsultasiýasy bilen, şoň maslahaty bilen o ýani syýasy oturumy nädip alynýanlygyny şöyle öwredipdir-de. O beýnine gow edip oturdupdyrlar, o gyzam şuňa çennem şoňundan ýa-da. O Türkmenistana hiç iyi vermediler. Ondan arkayın bolun. O yankı düzgün vardır. Şu düzgüne girme üçün ettiler. O yankı hukuku proseduru vardı. O demeden o prosedurda 6 ay içerisinde taklap bilyendirler. Çok maksimal soruğu. O bir aydan hem çıkarıp bilir, 5 günden hem çıkarıp bilir, bir gün taklaman hem çıkarıp bilyediler. Ondan soň ýanky sorarlar Türkiýe galjak mı? Ýok diýse onu Türkmenistana ýeberler. Ýok Türkiýede galjak diýse ne vesselam geziber. O Türkiýe barada deme beripdirler hem oňa. Ýok. Baňa Ýewropa gerek diýipdir-de. Fake we neme bilen, ýanky ýalan neme bilen Ýewropa aňsa girilýänlerdir. Berliyenlerdir bu neme o yankı bu da atlar beriyen adamların yengsetinden çörek yiyen oklar halmurat olurum bu iyi işini öğrenen adamlar. Yok gelirlerim näsetini ýygyna gaýtardylar. Doğru. Ki bu meselede näse Türkmenistanla şuýda kömek etdik Ýewropada galmaga. Ýöne bolýany şo da tapara on fake baştan belli. Önü şol fake'in umumy jemgyýetimizde halkymyza beriyen bir ýany barda adamları elini görüşden sowatdylar, mitingde çykmakdan, özara gürleşmekden, ysmyşmakdan. Hana dursaltan tutulanmış belki bilen tutarlar. Hana oti on çıkaran aklar. Kim günahkar hemmesi şu tarafta ikimizden günahkar. Yani şunu çıkarmadın, ne için aladasın, neden zaten? O bizim üstümüze kum tozana biz olur görmesek, bilmesek, advokat tutup uğradığımızda da hani devletten berim çoğal gelmeyen koşulman özümüz ediyor. Her hepte koşul diyorlar. İnlik hepte çıkarıyaz, anarlık hepte çıkarıyaz. 7 yerde anladılar halkı. Halk yine de Halmurat, şu zatlara ağırlanayan olsanız, sizin dereceğiniz, akıl dereceğiniz, şu zatlara ağırlanmaya yetkiyen olsa, bu yani hiç kimden gözlemem. Ya, şu zatlar bollu deyip, iyi de serpilyen olsanız, serpilin, ondan mağarik serpilin. Azatlık, Halmurat'a da gerek gel, bana da gerek gel. Siz bu arada aladet bir adamları üçünem gerek geldi. Size gerektir, özünüze gerektir. Siz çopon ödlep bir öğren olsanız, çopon olacaklarım tapıllı. Soğuran şolurdan. Size azatlık verirler. Yankı diktatör günah ederler de. Onun günahı geçiler yalak günah değil. Günahın esası halktadır. Bu halkın bunu günahkarlığa solun, bunu manasında giden bir tarih yatır Halmurat. Bizde şahsiyet öldürülün. Yani şahsiyet bolup ortaya çıkan adamını şu şahsiyetsizler onun mıncıra diyorlar. Üstünden yönü traktör sürün yalak ediyorlar da. Kökü damarı bilen yok olur yalak ediyorlar. Ödem dümlü doğuştan fikir etmeyen yok ediyorlar da. Ya satın alıyorlar ya da yok ediyorlar. Yok, ol üstüne bok atıp bir yönü öğlerinin yoktu da demek olsa Huday saklasın. Biz ne yanımıza şuları getirmeyecek olayanın esası söylüyor şu. Bunu yanımıza biraz getirdik. Ne molyanlığını görmemiz için demettik. Ne şu şeyle oluyor şu. Şunu edecek olur. Ne ettiler? Yani sizden görün şunu. Şeyle oluyor bu da. Oyunun düdüğünem şu yankı Sovyet demesine yetişen spesyalistlerin şu dağıtlardan ullokan, ken, bilyen dağıtları yok. Şunun priyomu şu. Şunu da ağırlanıp bilyen olsun, şu adı çenli. Şu informasyon demeyen içinde.
düşünmeyen olsanız onu kimi günahkarlayansınız? Onun diktatör deme hem daha çok at diyorlar da. Diktaturanın bir şahsiyeti Kurban bulup memani Berdi Muhammedov'u ayırmak hiç sattır. Hiç saat. Büyüğünden o problemi değildir. Problema sizin devleti nedik kurduğunuzdandır. Doğru. Şonu kurmasanız 1000% garanti diktaturan bolacağını. Yani şu zatlarına yaşlılar düşünüyor. Düşünen yaşlılar şu da eklemet. Şonu etmesek onun üstüne sen yankı demokrat baydağını alıp gel, liberal baydağını alıp gel, ya avtoritar baydağını alıp gel. Hiç zat insan şol diktatura olmalı, size kul olmalı, birem üstünüzde çopan olmalı. Bunun başka nemesi yoktur. Ya bu mekanizmi kim kurup biliyor? Bunu profesyonel adamlar kurup biliyor. Bunu ben siyasetçi diyenim kurup bilen ok. Ben diplomat diyenim kurup bilen ok. Bunu akıl kuruyor. Şu akıllı bir yerik toplamasan, şu bolyan nedir? Devletin akıllı bolmasa, halkı garip olur. Devlet akıllı bir düşünce vardır. İlk olarak devleti kurmalıdır. Şu devletin akıllını bir yerik toplamalıdır. Bu koruğunu üpçün etmelidir. Doğru. Onun yine misal getireyim. Bunlar bir yankı edenli bizim sen olsa da, iş adamsı olsa da biraz baya verse şonu elinden almalı ya da şona pitçik atmalı ya yine burada etmeli. Şu düşman yalak. Ne Şvedlerin bir maşgalası vardır. Wallenberg deyip. O. Ne Şvedyan senagatının düğünü tutan adamlar bir yerde şu maşgala. Ya Volvo'da bir yerden şolong nemesi çıkar. Erik'tanın nemesinde şolong nemesi çıkar. Şolaram Urş yıllarına ne faşistik Germaniya bilen ticaret edendir. Anırdan geliyana bay maşgaladır. Yani şol adamlar bolun son. Şolong ekonomikası kalıp başladı. Bolmasa 1921 yıllarda şurada ağaçlık olup 2 milyon gidene 1 milyon yollu denize gark bol vermiş. Amerika yetmen. Bulun teviği şertleri Türkmenistan'ınkinden has ağır. Adamların bilim soğut şertleri şu vaat gidemeleri bizimkiden kânur üyt göçük neme değil. Her maşgalada da 12'den 17 asel çağılı bolun. Onun hakiki. Köp çağılı maşgalla var. Ne doğru mekanizm gelen son koyup bilinen son bunların 65. 70. yıllardan başlap demedi, ötüp başladılar. O şu doğru mekanizmin aklın ettiriyen zadı. Şoňa da şulon içinde de karşı çıkanım kendi. Şularım söz hakkı, söz azatlığı var adı da görüştüler. Türmelerim bolun. Bir sürü saatleri aşık geçtiler. Yönü esası nemesi mekanizmdir. Devlet mekanizmi. Şved'den Şved mekanizmdir. Sadi matritsizlerdir. Şonu oturdan son o sağ partiyadan var, çep partiyadan var, merkezden var, milli nemeden var. Kurorsun, işlersin, yani devletin mekanizmi şolun biri el batırıp bilen nedir? Koşup biler, teklif verip biler, yani devletin akıllı nemesi durandır. Onun şol iş adamlar ulu paçottadır, ulu hormattadır, ortaya çıkıp görünlerim değerler olun yönü. Ne
döwlet çeýdik gurulýar. Doğru sapara. Ol başgaça ýanky fake we nemeler bilen akyl bilen gurulýandyr. O gidiljek ýerdiňe diktaturadyr. Başga ýoluň hemmesi şo taýy diktatura etmeli. O yerde geçti. 2 yıldan, 5 yıldan, 10 yıldan geleyimeli çok şükür gene de kuruk berip. Başka yol yoktu. Akıl işlemese dine Karagüys bilen dine halkı ondan sonra gulladı bulunýarlar da Karagüys hökümeti. Olara halka gerek teknika ötdü de Türkmenistan baýlyklaryny almak üçin şu maçoň içine onun mirem yeterli halkı olur. Yani mesela alıp etsek bol. Aylygym tölemeler, pensiýa da bermeler. O öden istekini ýaşama ýetýär boldy. Ýöne deme hal murat berde burada adetjek bolýarlar. Ýani soňky Türkmenistandan alynan habar nemesinden neme diýende men analiz edýän. Belarusiýada halk gallyda onuň hiç kim beýle boljagyny prognoz edip bilmediler de. Ýöne halk gally bunu çendem öýürenok girmedem eýleki demese gitti. Orsiýadam öz nemesini goýup ýetişip bilmedi. Ine şondan pikir alyp Türkmenistanam ne şo biziň ähli edýän zadymyz nemelerden Belaruslardan öň başladyk. Ýöne biziň pikirimiziň 100% Belarusiýada bizden soň başlap irem netije alırlar da. Sebäbi halkynyň bilim towat uruwyny ýokary, düşünje uruwyny. Biziň etjek bolýan zatlymy hemmesi ne şo mehanizm. Ýöne inni şoň öňüne aljak bolup orsiýet fake we apadise döretdirdi. O ideýa aňyrdan gelýär ispanlitilleri türkmen garşykly demel. Guruw bilen Kabaň demel proýekti şu şeýle bolmaly. O üýtgeşik hiç adam bolmaly. Ne şo taýda ýem ýanky fake demäni getirir prorasiýski bolmaly. Sebäbi şolaň ykdysady interesiniň territoriýasy biz. Ön kogurluklar devam ettirmeli başı. O düýpli reforma etjek demeleri ýok. O siyasi reforma diýilen gurrun ýok. Öňüm biz siyasi reforma barada gurruny Azatlyk radiosunda ettirdi rokdur orada. O derä kesip aýrýar. Bu siýasat dip derä kesip alýarlar da. Öde biz ýanky diktatura hyzmat edem zok diýerler da. Siyasi reformu etmen diktaturan ayrıp bolmayanlygyny şolar bilen okmy? Onuň ýene de şu Azatlyk radiosy men üstümden näme süýde bersinler. Hyzmat etdiňiz. İncikler, dogonjuklar. O puluna hyzmat etdiňiz. Nä size ýanky pully aýlykly apozisiýa diýilýär. Nä bir kysmy şu Onun alyan aylığına aitsanın halkın yüreği harca var. Oo. 5.000'den 7.000 10.000 çendi. Dolardan. Dolardan. Onu bir kanak jaý alyp onu kreyine berip onu biýindi şol. Onu demokratmışlar bular. Söz azatlygy barada göreşen adammışyn. Vay anasını bular. Kanarsaňam hiç biriniň adyny halkam düşenat söz azatlygy. Mana öz keyfine ýaşap berýär. Halkam gerekkä hiç dadym. Men aýdýan sapara şu geçen şol 6-7 ýylyň içinde şolaň hersine diýen ýa näçe edip öwran aýtdy. Bolýa azatlykdan çykarypdyrlar sizi, kowupdyrlar, dogry, ýalan tapagy diýär. Ýöne siz eger jurnalist bolýan bolsaňyz, eger watançy bolýan bolsaňyz, halkyny söýýän bolsaňyz, näme üçin siz halk üçin makala ýazyp bileňiz? Men onu şullap moğut çykyş etdim. O bana Allah'ım razı rahim cevap yazanma deyip sen ekspert hükmüne çağırdılar. Sen 13 yıl o eksperde sana hormat deyip ettilerdi. Anam Arkadi Dublov ekspert bol işlemedim şol yemedi Türkmen gurluğunu. Anam için ona her çıkışı için onu yüzlap minlap aylık төлediler dolardı. Onu bolýardy hanra söýüne bolanak mı?
Men şo zatlardan atkaz etdim sebäp öz halkym üçin diýjek sözüm diýmä ursat berseňiz bolýar. Sözüme degmen men çykyş edeyim. Maňa aýlyňyza merekkä güllüňize. Ine bar bolan görürmüş şo bilen bir radylaşyp şondan mer 2003-nji ýylyň mer näme çykyş eden bolsam ýeke köpüň alama görkezdiler maňa berdimaslar. Emma özleriniň aýlygyny aýtsylar şu kul halkyň öňüne çykyp. Her aýda näçe bir ýylda näçe 10 ýylda näçe boldy. Şo halkyň gözi ýaşaryp İzini näme gaýtaryp berdiler, näme sarlylar halkymyzyň saçygyny, näme kömek etdiler. O taýda oturup indi bir hanmysyn, bular sultanmysyn, dünýäň aňry başyna ilmi ýetenmisin. Kördekin hemmäňizi bilýän bolsa halk o çukurdan çykarardyň, diýip şo çukura merdiwan sallardyň, halk çykmak üçin. Şoňa hoppa bolardyň. Hani näme eden işiniz bar? Aýdyp berin 1-2-5-10 näme. Näçe şuň kunaçely degen akır diktatura. Demek şoňa hyzmat edýär. Halmurat biz ýok 500 dolara geçeli. Deme bunu. Yok, para bolsun. Çoň men tokoýdum niwe ýygnat derýada balyk tutup gazanan 5 şaýym maňa has. Deme Halmurat indi ýanky nemäň ýygyny aýdyp bereýin. Aýdanmy? O şu wagt studentler çekip başladylar da. Türkmenistana. Aha. O Türkmenistanyň içinde halkyň o deme saýlawy kes berjek berme hukukundaky adamyň sany 30% ýetmellerle. O taýda çağalar var, onda garrylar var da. Onu ýarly çağa diýsen at galan noktan. Adam bolýar, 1 milyonu da ýeten. O indi şonu legitim ýagdaýa getirmek üçin daşyndan adam çekmeliler. Şu wagt gitjek diýip deme diýerler. O şu kapyny açarlar bolyn bir 55-65% yani saýlawy gatnaşar ýaly adam bolar, bolyn kapat yaparlar, çarpyrlar diýip. Ana odan saýlawy geçirdi de apozisiýa geldi. Ne bizem oturtduk. O ne siziň täze lideriňiz gowy diktator. O ana soňondan şundan soň görürsüň diýärdi. Ne edilecek bolýan proýekt şol. Yani Belarusiýadan neme edip ders çıkarıp edilýän neme şu yani dewlete şo proýekt onu gön aýdaly ödem orsun proýekti. Garaw bilen KGB'ň demesiniň savmest proýekti. Ol Berdimuhammedow yok, davno yok. Onun konstitusiya üýtgetjek bolýarlar, zat dip onu kän agdadylar, menem agdadym kän. On işlemeyen kağıdı siz üýtgedeňizde, üýtgetmäňde oňur hiç bir ne tarihi rol var, ne nemesi var. O fake durşuna neme bir näme diýin adamlaryň aňyny nemetmek üçin ne vay gitti ne oğlu geldi oğlum boku yaran ok ödem on diýanky üýtgedýän konstitusiýasy çok götü pampersli garrylar bilen iki şaýa degen ok o arada gürrüň ediler degen ok Türkmenistanyň konstitusiýasy 1924-nji ýylda kabul edilen şoň esasynda da döwlet gurulmalydyr şonu diýretmelidir şonu işe geçirmelidir. Üýtgeçlik diýirilip biliner, zaman üýtgedi, sistemi üýtgedi. Oň nemesi bolup biler, ýöne iki sanak yani diktatoryň üýtgeden demeleri, olar diňe öýler üçin üýtgediler. O döwrüň talaby, halkyň talaby bilen baglanşykly ýeri ýokdur. Ana bizim tarihimizde gaty bir esaslyrak bakmamız gerek inden soňra. Adamlar yani yüzlü dağıtlara bir kän alınmaması gerek kalmıra. Doğru. Onun bizim dememizde yeni bir zat var Halmurat. Kimliksiz bir cemiyet olduk da. Ne o da ne esası nemesi ne şu kabinelerden dağıtlardan görüyorsa biz de yüzünü görkezip
Yani şahsiyetini ortağa koyup çıkan adamın tani 5 varman yalakta. Kendel görünüptü da. Ha yöne käbirlerine ruhsat beriliyor. Ne devletin adamlarına yüzünü açıp arkayın çıkıp bilendirler. O şolong enesinin atasında hiç adam değilyenlerdir. Ne kurban fun giden kardeşler vardır. Birinin burnunun bir doğrulu mu? Ne toğray ödünün. Ya çıkıp öde aydıp versin. Ana şolong men devlete çileyenler deyip görünler var. Televizyonda kıyırıp onun demedip görün yaşıcık yani yegeni var mı demem. Bir yerde pişiginin burnu anan yeri oldu aytsın çolu. Onun proyekti şeyle görüntü. Ne? Doğru. Şu da atları ağırlanıp bilen olsak Onu vaat korkadarsa para. Onu ne yapar? Şu yerde şuurlukça tamamlayır sohbette. Doğru, halına da. İyileşler sağ Ona ne olun. vatandaşlar? Sağ oturun. Sağlıkta görüşelim, haberlaşıp durur. Aparat edem sağ olun. Bor, senin daşa gitme Halmurat. Sen gitsen ne İnni geldim inni öyle. İnni ovada. Almalı kayıtmalı oldum da. Şimdi gel. Bu arada para alındı. Sağlıkta görüşelim. Sağ oturun. Sağ olun.